Assalamu alaykum ediydiler. Salam aleyk, mehriban vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Ne ediydiler, mehriban vatandaşlar. Türkmenistan devletimizdin adını götürýän Türkmenistan kino konsert merkezimizin ähli tüýsürekden hoş gördük diýär. Bugünkü günni berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylyna biziň her bir günimiz Türkmeniň toýly günleri uludan wellenilýär. Şeýle ajaýyp arzular bilen Türkmen halkynyň millili zary gahrman arkadagy gahrman serdamyda tüýsüregimizden köp sag bolsun diýär. Bize giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmeniň haqqywanar gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarmyň janlary sag bolsun. Alyp barýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklary wetlenmegini tüýsüregimizden arzu etýär. Bu günni ýylymyzyň başyndaky ilkinji konsertimizde siziň kemmäňizi hoş gördük. Ene ediydiler, mehriban vatandaşlar. Şeýle ajaýyp arzular bilen bugünkü gün Türkmenistan kino konsert merkezimizde siziň üçin bir näçe şowhuny aýdym sazamyzy. Konkursdama şeýle hem konsertimizin ahyryna bijeli sowgatlama taýýarladyk. Hawa, inni bilegelli. Ýadyňyz şäme geçen konsertimizde o taýda oturan iýleşlenmediň bijetinden telewizor sowgat çykypdy. Ýöne öz sowgadyny alyp bilmän konsertiň dowamyna çenni ahyryna çenni oturmalyk üçin sowgadyny alyp bilmänni. Şoň üçin iýleşlenmede şeýlerek maslahat bermek dileýän konsertimizin ahyryna çenni oturýar. Aydımdan din jaliyat tebabi biziň konsertimizin ahyryna uly sowgatlamyz bar siz üçin. Onda näme edýärler şeýle mehriban vatandaşlar bu ajaýyp konsertimiz siziň golüňizi ýaratyp tüýsürekden umyt edýär. Gunça onda näme ýurdumyzyň meşhur aýdymçylaryny şatlyk şowhun bilen el şarpyşmady bilen öz ýanyna çağıra gelme. Aýdymçylamy taýynmyka? Ine mehriban dogunlamaly häzir bir el şarpyşmalary bilen şatlyk şowhun bilen hemmämiz gollar syp umyt edýär. Häzir ýurdumyzyň meşhur aýdymçylary taýynmy ýa taýynýan onu hemme bilekde tomaşa eder. Şu monitorlardan. Gitti. Taýyn öýdän. Onda näme? Ediydiler, mehriban vatandaşlar. Siziň üçin ýurdumyzyň meşhur aýdymçysy, Türkmen halkymyzyň söýgüsini gadan aýdymçymy, Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa. Şeýle hem Türkmeniň söýgüsini ganadan ýylyň parlak ýyllygynyň göçmen şanynyň eýesi meşhur Rüstem Xalliýew. Diňe söýgülümiň şeýle gözleri bar, şol gözleri mene intizar. Diňe söýgülümiň şeýle gözleri bar, şol gözleri mene intizar. Kenara bewüsyär jadyly, göýe çeşmeden akýan çaýaly. Filandy kenary durup bir zaman, düşdi gönlüme gözüm nazary. Asmana yıldızlar şöhlet açar, senin gözlerin aydık nurunu saçar. Diňe söýgülümiň şeýle gözleri bar, şol gözleri mene intizar. Diňe söýgülümiň şeýle
iyileşleri meşhur aydımçılanmadan bilelikte yerine getiren aydımlarına tomoş ettik. Aydımdan ruhuňyzy dinje aldyrmak üçin ýene bir ýolu owadan aydym taadlary bilen dowam etýärmi? Etýärler. Onu mehribanlar el çarpışmada ören şahatlyk şoğun bilen bugünkü ajaýyp konsertimiz. Siziň üçin bir näsani owadan aydym taadam bilen dowam edelim. Meşhur aydımçymada Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa. Salam mehribanlar. İlk bilen ätediň hemme jaňydy şu konsertimizde hoş gördük. Näme diýeýin? Öz muşdoklaň bilen, direktöşleň bilen ýakyndan didarlaşmaň ödem bir ullukan bagyt. Men siz bilen şeýle ýakyndan görüşýändigime, hemem şu biziň konsertimizde ýörüýte syýlap geleniň üçin sag bolsun aýdýan. Hemişe öýüňizde toý bolsun, toýlaryňyzda gatnaşaly. Täze 2025-nji ýylam düşümli ýyllaň biri bolsun. Näme aýdym bilen dowam edýäs? Tansaban aýdym diýen tan tetçege meňden dok. Tan tetçek adamlaň ýüzüne meňden oňon soňrak görüberer. Dekedem destemden başlaýlyňmy? Dowam edýäs. Dekedem destem diýen aýdym ýörüýte siz üçin. Umydy
Ne Züleyha Kaka ustaydı. Bir min sizi garaşdyrmaly. Haýşa sebäpli sen mehriban iýleşdirmedi. Bir bildirişimiz var. Mehriban iýleşler, mehribanlar telefon bilgini hemme telefonumuz açýar. SMS-lere girýär. Biziň gysga bilgimiz 0504 bilgimiz belläp. Elbetde görüşme diýär sahnamyzda siziň üçin çykyş edýär. Züleyha Kakaýewa şeýlekem Rüstem Halif üçin özüňiziň gyzyklanýan soralaryňyz bar bolsa, şo gysga bilgimizi SMS arkaly ýollamaly haýyş edýän ol SMS-leriniz hem biz häzir monitorlamada görüp jogaplaryny hökman ýetirer. Ştaýk gelýärmi? Howa monitorlamada görkezýär. Kim siziň üçin şeýle hem Rüstem Halif üçin gyzyklanýan soralar bar bolsa biziň monitorlamada çykýar. Şonuň üçin mehribanlar 05 04 gysga bilgimizi belläp SMS arkaly özüňiziň gyzyklanýan soralaryňyzy bildirmeňizi ulu hormat bilen haýyş edýär. Howa, haýsy aýdyma köp isleg bildirseňiz, biziň meşhur aýdymçylarymyz şol aýdymy size ýerine ýetirer. Onda näme mehribanlar bir şatlyk şowgun bilen, el şarpyşmalary bilen bugünkü ajaýyp konsertimizi dowam edelim. Indi Rüstem bilen dogam edäýsinler. Rüstem Halif. Şeýlemi? Rüstem Halif ten çagyrýarlar. Onda näme mehriban doganlar, mehribanlar hemme birlikde şatlyk şowgun bilen, el şarpyşmaly Rüstem Halif. Ýylyň parlak ýylladynyň göçmen nişanynyň eýesi. Halkymyzyň söýgüsini gazanan meşhur Rüstem Halif. Ýöne ine gunşap. Ýa-ni biz gysga bilgimiz bildirdik dogry dämi? Mehribanlar. Rüstem Halifden nähili aýdymy aýtmagyny haýyş edýär. Ha? Haýdym diýerler, halkaýdym diýerler. Haýdym diýär. Haýsaýdym. Haýsy? SMS arkaly ýa-da SMS arkaly 05 04 gysga bilgimiz. SMS edýär mehribanlar monitorlamyzda onu görnýär. Howa. SMS gelýänçä Rüstem öz gowurýan aýdymlaryny ýerine ýetirseňem bolýar. Aýyplarym galdy. İň gowy aýdymlaryň biri el şarpyşmalary bilen. Mehribanlar Rüstem Halif iýdarym galy diýär. Onda näme? Halipa ajaýyp aýdymlar bilen mehribanlarymyzy el şarpyşmalary şatlyk şowguna dowam eder diýip tüýsürekden umyt edýär. Ey ulgum yatın o çağda, ey ulgum yatın o çağda, ayak yalan oynar iğdarım galip. Yine barıp görürmek her yerlerim, o yerde oynarla kıyılarım galip. Yine barıp görürmek her yerlerim, bile oynarla kıyılarım galip. Ya bir ömrüm gey, yarın korkusuna yüzüm ne gülli.
hayda veringler, hayda verin insan. Ay bereketler. Ey karaya tulganın geçen geceleri, karaya tulganın ekin geceler, kinilerin gördüm kovun emin alır. Hey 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 hey. Bereketler iyidir, bereketler. Ah yere. Ay hey. Ey olaylara asla varmanım, varmanım. Yine söyleyere asla varmanım. Yine varıp yarım yüzünü vermenim. Ul bir vefa yarım ni benim, yarım deyip aydınlam gali. Ey yarab, yarım benim, yarım diye paylaşım. Vah, aydınlam Biz filan Allah filasın, Allah can. El damat toylu güllerde, o güllerde görüşmek ezip etsin. Inni ne yamaydım size güller yani. SMS gorkaday. Ine mehribanlar, yan hiyali, Rüstem Halife öz bildirgen aydımlaňyzy SMS arkaly ýerbermeňizi haýyş edýär. Han haýsaydım.
İşanım. İşanım diye. Başka näme? Hani başka aydım. Yine de. İffek bildirýän mehribanam ölçün. Yollar bu yollar diýär sözüm. Ondan soň Onda näme dostum? Ştaýdany yollar bu yollar. Yigitler üçin bir halk aydymlary aýdyp bereli ýollar bu ýol, onuň ýanky işanym. Onuň näme mehriban zinalymyz şeýdem. Beýlik söýg aydymlara geçerer. Şoğun aydımlar, doğru değil mi? Öyle. Onda ne mehribanlar, Rüstem Halif için. Şoğun el çarpıya. Yollar bu ýol. Türkmena toya başlandy näme? İlkinji halk aydym bilen başlaýardy. Şol aydymlar bir aýraýly onuň nesibeden. Hemme den aydymlar aýdar. Sanyň sag bolsun. Biz filan Allah filasyň. Seni bağlar, seni bağlar, seni bağlar,
Hakancan, Halifa, Ruşen Halıgayın, yollar bu yollar gele. Emriniz olsun. Baş üstüne. Yine mehribanlar, mehriban doğanımız görüşme diyeli. Ursum Halif mehribanlarımız sevgili bir nesani soğunu acayip aydımlamı yerine getirdi. Howa, köp sawalsyn aýdýar, meşhur aýdymçymyr Rüstem Halifa. Yine mehriban doğanlar, mehribanlar bizden gıyska bilgimiz elbette nolbaş nolur SMS bilgimiz. Diňe bir aýdym däl. Özüňizin gyzyklanýan soragyňyzdan bolsa, Züleyha Kakay we Rüstem Halifam berip bilersiňiz. Elbette siziň isleýän soraglaryňyzy biz monitor arkaly ýankyýaly görkezip, bulara aýdyp, seýleken bular özüniň mikrofonumyzda size jogap berer. Şonuň üçin mehriban diňe bir aýdym däl. Özüňiziň gyzyklanýan soraglaryňyzdan bolsa bermeňiz, ul hormat bilen haýyş edýär. Ine bolsa mehribanlar, mehriban doganlarymyz, gelin bugünkü ajaýyp konsertimizde näştaýda SMS-imizde SMS-laryň biri Züleyhajan, tidiň aýdymçy bolmagyňyza näme itergi berdi diýär. gyzykly soraglaryň biri, dogry. İleşlemeden gelen soraklaryň biri. Yerimden turup jogap berän. Vay, şu soraga men ödüme de berýän diýin. Ay näme? Teleýaýlymlar üstü bilen ýada bolmasa, bir näçe aýdymçylar, bagşylar diňläp, şo zatladyr ýöne edil plan datmaňa şol aýdymçy bolmagyma itergi berdi diýseme. Ödmen bilen oýdýan şo soragy. Şeýle ykbalymdyr da, ykbalym diýip düşünýän mene. Edil bir aýdymçy bolup bir halkyň öňünde aýdym aýdyrnyp bir onnal bir arzu edip berenme ýadyma Öt fikir de ýok, dogry. Ýöne aýdym aýdasyňyz gelýärdi. Aýdym aýdasym gelýärdi ýönedir şular ýalyk bolarnyp arzum bir edip baramakdym, pikirem edemokdym. Ýöne adamyň bir maňlaýyna ýazgydy bolýar, ykbaly bolýar, bir hil öde şeýle bolly, beýle bolly ýollardan geçdikde, ana siziň öňüňizde Züleyha aýwaňyz siz bilenler elbetde. Näde şeýler jogapmy? Ine mehribanlar ýene de ustada Züleyha Kakay we ajaýyp SMS-imiň biri gelip goşdy. Hani soragymy görkezmän haýyş edýär. Züleyha Kakaýewa Iň diýär. meşhurluk gadanan aýdymy haýsy aýdym diýär. Tidiň iň meşhurluk getiren aýdymyňyz. Onu siz bileýmeseňiz men bilemok. Haýsy aýdymyň meşhurluk getirenni. Bize hemmeti birden çykardyk diýärmi? Näme? Şyka biledik bilen tanalan bolmagy mahmal awa. Dogry. Onda el şarpalyň hemmemi. Başga soralarymyz barmy? Soraglar kän ýöne. Kän. Elbetde onam bize häzir konsertimiň dowamynda belläp geçer şeýle gerek. Şuýda ýene bir SMS-imiz bar, gyzykly soraglaryň biri diýär. Züleyha Kakaywadan Anora aýdymny haýyş etýärler. Başga da haýyşlar kän Kasoyň ýöne. aýdym däme lan Anora? Ya Anor biýip bolinam şamnam gülün. Şomy? Men aýdymam däl ýöne bir aýdypdym men kasoyň aýdymdan haýyş edýärm kalar öýtdüm. Salam Züleyha Kakaywa diýär. Şyka biledik aýdymňyzy aýdyp beräýin. Öd aýdymlamdan aýdyp Dörüş bereýin. barada aýdyp beriň diýär eýtýän. Züleyha Kakaywa iň soňky aýdymňyzy haýyş etýär diýär. Haýyşlar kän ýöne. Iň soň aýdymy dogry aýtsam, ýürek dillenýär, ýürüýtüş konsert üçin işledim. Dogry aýtsam, birinji dinleýijilim siz bolmaly. Görýäňiz mehribanlar, ajaýyp bir pursatlaryň birini hemşin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaywa ilkinji aýdym ýaşla täze aýdymy. Siz üçin şu taýda ilkinji gedek ýerine ýetirýär. El şarpalyň
Söýgaydım, ýürek dillenýär. TikTok'da bir bölejigini goýupdym. Hemem ödme niyet etdim şu konserde gelen dinleýijilerime ilkinji bolup şolaýdym ýerine ýetirerini. Ona şolaýdym ýerine ýetirip bereýin. Başdyra. Ona näme merhaban el şarpyşy bilen şatlyk şowhun bilen dowam edýär. Hananna. Gelsene geç vurmanqa, dönsene soğuk vurmanqa bugünler. Keri geceleri küsüdüm men, anan mehrini küsüdüm men bugünler. Gelsene geç vurmanqa, dönsene soğuk vurmanqa bugünler. Keri geceleri küsüdüm men, anan mehrini küsüdüm men bugünler. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. İde sen nirde dide, dideme dide bu seher. Sen yetmesen dadıma men, dert koşar canıma men bu şehir. İde sen nirde dide, dideme dide bu seher. Sen yetmesen dadıma men, dert koşar canıma men bu şehir. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. Yalan yaşam gamlan yar, menin bilen henglen yar. Seni sorabaydım yalan yar. Mundan artıkman yar, munna baqy durman yar. Seni sorap yürek dillin yar. Sağ olun. Köp sağ bolsun aýdýar. Meşhur, 'Züleyha Qaqaýewa bir şowhun bilen rel çarpalyňmy?
köp sağ bolsun aýtýar. Indi ştaýda mehribanlar, mehriban tawjajylanmaz. Elbetde ýurdumyň meşgul aýdymçylary, kay başyligim, Rüstem Halifa gelin adajyk din jalmak üçin pursat berýär. Elbetde bugünkü ajaýyp konsertimizde siziň bilen bir näsän gyzykly şowgyny konkursumyz bilen dowam edelim. Hawa, şu taýda bijeli oglan ağlama diýe bije çekýärmi? Ha konkursumyzy geçirýär. Şonuň üçin mehribanlar biziň aramyzda 3 tane gyýyz gerek. 3 tane gyýyz. Kiçen bolmaly, ulan bolmaly. Aramlyk. Awam. Şonuň üçin 3 tane gyýyzyň gelmeni haýyş edýän. Ýöne gatyýyndan bolmaly. Öýde ılgap iş edýänden biri bolmaly. Hana gyýyzlaň biri gelýär. Ýine biri taýyn. Hawa. Ýene 2 tane gyýyz gerek. Hana kisem gelýär diýär. 3 bolýarlar. Gyýyzlar 2 tane gerekdir, 2 tane gyýyz. Geldim. Bolly gyýyzlar bolly. Ýemez oturýar. 3 tane gyýyz gerek. Konsertimizde görenmede ören şat mümkin bolsa adyňyzy bilen tanıştyraýyn başlygyny. Şirin. Aysenem. Aygödül. Şirin, Aysenem, Aygödül. El sarpaly hemmemiz. Häzir ştaýda gyýzamyzda elbetde bulan haýsynyň ýynnamdygyny barlar. Dogry da bolsa. Şonuň üçin gyýzlar ştaýda biz häzir siziň üçin oturan tomuşçularymyzyň arasyna gerekli bolan zady äkelmeňizi haýyş eder. Ýöne şu üçüňizden haýsyňyz soň gelseňiz biziň ýarşymyzdan çykarsaňyz bolýarmy? Taýynmy? Kim birinci gelse, ikinci gelse galya, üçüncüm soň gelse çyk gidýär. Bolýarmy? Men aýdaýyn. Aýdaý. Häzir şu oturan iýleşlemediň içinden 10 teňe tap getirýäňiz. Kim birinci getirse, Biziň sahnamyzda galya, biziň konkursumyzda dowam edýär. Soň gelen bolsa konkursumyzdan elbetde ýarşymyzdan çykýar. Şonuň üçin gyýzlar 3 saniýe. 1 2 3 gitdik 10 teňe tap. Oturanymyz arasynda 10 teňe getirýär. Han ilgalyň, bolun. Han gyýzlar kim tapýar 10 teňe. Aftuda berip bolok hiç kim maksat ýanyna göterenok gedin. Hani? Bulara soğuk berjek diýen ılgaýyşyna derdim. Biziň eýlek 3-nji gyýymda galy diýen. Dogry dämi? Bu da 10 teňe. Adyň nämedi? Aysenem getirdiýän maňa birinji. Men alym. Aysenem getirdi. Sen deňgelýän Aysenem Yok. birinji alym. Kizi dengeli berdim. 3-nji ýyl wapşa galy gelmedi hiç ýeli. Wapşa gelmedi ol. Tapmady. Nemede ol sebäp diýsen ılgak görmedik. Dogry dämi? Bular ýaşyp gören günni adam bilen turup sağlyk üçin dogry gerek. Ina gyýyzlar teňe alýan. Bu da kisalan getirip durýar. Bolmadyn diýip. Indi bolsa ýene bir mehribanymyzyň arasyndan bir zat alyp gaýdýas. Ýöne bir gezek kiňiz gidýäňiz kim birinji gelse. Biriňizde galýaňyz. Biriňizde biziň ýarşymyzdan çykýaňyz. Men goýaýyn şerti. Hökman. Bu gedek tap getirmeli zatlaňyzyň biri Duhoy. Gittik. Hani oturanama duhal gaýdýas. Duhu kimde? O genne jaterde men näwa dip. Genne jana bu da Duhu kimde? Va diýer algapar ýa-ha. Aysenem, ajere. ene şerin duhu getirdi. Şeyh duhu diýe gidelim. Dogry gerek. Baka sen ne bilýär? Sara görýär. El sarpalyň. Siziň adyňyz Aysenem. Elbetde sizem ýerge geçip oturmagy haýyş edýär. Ene mehribanlar biziň konkursumyz siziň göwrüňizde turandyr diýip tüýsürekden umyt edýär. Iň soňky soragam madämi? Ha iň soňky şert. Ha tamammy? Tamam. Häzir şirin şeýledimi? Ha şirin üçin bugün
konsertimizde sahnamızdan düşüp ılgap derlep haşap gelen üçün elbette Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde yerleşen İsmet Dünyası'nın adından Füjülük Tordun oluşuruyor. Hawa. Tordun tüycülük aldırmışını da oğadan olsun tüycü olsun Simit dünyasının adından tüycülük tordu. Bir şovkun bilen bir el çarpalayın mı? Tamam. Senin atral, hava sağ ol. Köp sağ ol, naytya. Merhabalar el çarpıyat. Yine staydı. Yine bir zatlar böyle kesmeğinde. Filan elbette sizin ahırcayadın ülsünüzü şu mayın torlamada bermeniz hayiş ediyen. Stayda bizim müdürlüğümüz var. Sizin için bir vize tayarlaptır. Gelin kemmemizim. O vizamı da tomaş edelim. Häzir hemmejämiz şu monitorlara seyretýär. Ümsüm bolup Hemen birlikte reviziyamdan başladı. Ülseriyat mehribanlar. şuwa görýän bolsak, şu wizada ýerde bölejik çörek dur. Çörüktür doğru da. Ben şu an çörüktür diye fikir ediyen. Wizadan şeýle görünýär. Kim adım? Ne bileyim sahnamda. Ne sahnamda bilmiyorum. Hani bir çağacık çörük alırdı. Söyleme. El çarpalıyın. Inne El çarpıyat. Ya kızakıyın. Gelçiyim. yankı çörek aldıran çağacık kırpıjämiz gelýär. Ýagşylyk ýerde ýatmaz diýä ýöne adyň näme? Medine. Medine. Yankı çörek ýerden galdyrdyň ha. Şu çörek sana bir ýerden galdyr diýip maslahat berdimi? Özüm gördüm. Özüm gördüm diýär. Görýäňizmi? Mehriban käbelerimizin, mehriban atalarymyzyň ajaýyp öwüt ünnügleri bilelikde könülümizden gelýän ýagşylyk ýerde ýatmaz adyny götürýän mehriban çygymy üçin el çarpalyň suwunuza. Şular ýalak ýaş netilleri edep terbiyeleyen yaşlılığımda köp sağ olsun aýtýar. Elbette ama şeýle bolmaly. Ýagşylyk ýerde ýatmaz diýär. Sen bugün konsertimizde kim bilen geldin? Ejem dağılen. Ejen da bilen geldinmi? Şuma alжыраýagmy? Yak. Hiç alжыraýakmy? Men seni görüp alжырap başladym bolýar. Böyle nästayda özgimiz şin Smit dünýäsinden ajaýyp soğudymyz gowşurýar. El çarpaly. Ady ýala ken tuğalymy özüm Medine al netibetten Simit dünýäsiň adyndan sowgat. Köp sağ olsun aýtýar. Ýeriňizde geçip bilýäňiz. Mehribanlar, sizin hemmeňizi ýene bir zat öňe çekeýinmi? Türkmenistan Kino Konsert Merkezi'nin adından Rüstem Halifa bir supriyemiz var. Özüm bilýän näderşmi? Bilýän, doğru dämi? Onu hemmemiz şu monitorlamada seyredýäs. Rüstem Halifa'dan gelmegen haýyş edýär. Sizin üçin Türkmenistan Kino Konsert Merkezi'nin adından surpriz. Belki goşkym hala. Onam şu barca konsertimizde aýdym edip aýdaýsa. Baktım belli. Görüsüm gelýär, görüsüm gelýär, geldidim seni görüsüm gelýär. Görüsüm gelýär, görüsüm gelýär, geldidim seni görüsüm gelýär. وين دفيقين عبيد غيم بالبيان جمالك إلى بين ثنبيان وين دفيقين عبيد غيم بالبيان بدل من أنم ساخنا يا
cemal Kirpinin okkaşına kıyar mı ya cemal Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Gelli dedim seni görüsüm geliyor Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Gelli dedim seni görüsüm geliyor Görmeni göz görüp akit gülür yüzüngni Siridingde sanlara yanıdığını Görmeni göz görüp akit gülür yüzüngni Siridingde ağrı bak yan yüzüngni Sorunun sonra senin kanını Sorunun sonra senin kanını Dut aralıp yazmağı dinle ya cemal Dut aralıp yazmağı dinle ya cemal Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Gene dedim seni görüsüm geliyor Görmeni kirigit hüvesi bardır Kara taşın düştü bu yetimardır Görmeni kirigit hüvesi bardır Kara taşın düştü bu yetimardır Bu dünyada ödül bir pirizim Bu dünyada ödül bir pirizim Görsem yüzün yürek ağız olsun ya cemal Görsem yüzün yürek ağız olsun ya cemal Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Gel dedim seni görüsüm geliyor Gel dedim seni görüsüm geliyor Gel dedim seni görüsüm geliyor El şarpya. Rüthem Halif ul hormat bilen öz ýamda çağırýar. Rüthem zabydyn ýamda gelmek haýyş edýär. Rüthem, şu sowgady siz üçin kim taýýarlandyr öýtýäňiz? Iň bir gyzykly pursatlar bir. Elbette sizin üçün şumat, şu mehribanlarımız bilen bilelikde, sizin üçün taýýarlanan bir kilimimiz nähil bolýar? Siz nähil başta nähil pursatlar baştan geçirdiňiz? Şo barada aýdyp berdiňiz ki, Dogry özüm garaşmadım. Yani bu ýazgyny bir näçe ýyl, 2 ýyl awaldy meni bir halifalaň ogullary bilen ine Ataway Çaruli Halifaň ogly hemde legendarny halifalarymyz Aksafarowyň ogly Rowşan Halifaň ogly bolup herimiz öz kakamyzyň ne keşfini ýerine ýetirip bir ýazgy konsert edipdik. Şonda da ine kakalarymyzyň şo eşiklerini geyip şolaryň aýdymlaryny aýdyp bir ýerine ýetiripdik. Bir 2 ýyl awaldy oňa. Şondan merem näme bir rejissor dostumuz var, Edi Hacı var. Hem de Serdar Can ağam var, minnettarlyk bildirýän. Köp minnettardyr nam. şumat ýakynedy gördüm serde. Elbette şu taýda sen sunnatyňa sarpaňa özüňe hormat goýup, Edi işaňylyp şu wideomy taýýarlap, şu konsertde görkezmegi özüme makul bir ajaýyp arzu aýdyp bermeňiz ul hormat bilen gaýdyp. Ustad bolýa, Eýjan minnettardyr nam. Köp sag bol. Biz silan Allah silasyn nam. Köp sag bolun. Minnettardyr. Sag bolun. Indi mehribanlar, bugünkü ajaýyp konsertimiz şowgun aýdym saatlara dowam edelikmi? Onda häli konsertimiziň başragyna Rüthem Halif bir ajaýyp arzuwlaň bir belläp geçdi. Şu aýda mehriban käbelerimiz, ýananlarymyz otyrdy. Ajaýyp söýgü aýdymlaryny, elbette şowgun aýdym saatlary aýdyp berebekler. Ulu hormat bilen haýyş edip el şarpışmalar bilen bu ajaýyp konsertimizi dowam edelim. Neştaýda ýöreýär seni söýmän bolarmy diýip pälemerli isteglerler ömrüňiz bolsun. Sizin için seni söýmän bolarmy ýetler. Ýere dogana. Bittikmi? Owadan söýgü aýdymlar bilen. Sizin için mehribanlar. Hadi, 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 hadi,
Deli balta edemedim Sen tığılığı yok işladın Yine dedimi yadadım Sen nemenin yadım Yüreğimde mühürlü adım Seymen edip yaşayın Yaşayın Başladı doldurma. Ömrüme doğru. Yine mehribanlar doğanlarımız. Görüşme diyali. Ehli diyanlarımız doğanlarımız hayıstı boyunca Rüstem Halif acayip aydınlan birini yerine getirip verdi. El şarpiyat soğunuzu. Ne olsa bugünkü acayip konserdi. Bir neçe acayip oğudun aydın müsaade bilen devam ediyat mı? İstek bildirilen acayip aydınlan biri. SMS arkalı yollayat. Näçe ayda soralar var diye ilk aydımdan öňür diýersem, yaş aydymşylara diye dörejülük maslahatlaryňyzy paylaşaýyn diye. Dörejülük maslahatlaryňyzy Yaş paylaşaýyn. aydımçılara dörödücülük maksadyňyzy paylaşaýyn maslahatyňyzy diye. Yaş aydımçılara mı? Yaş aydımçılara näme gelecekde şu saýlap alan käriňizde tutanýarly bolmaly, zähmet çekmeli. Näme? Şeýle hem näçe ayda bugün acayip konsertimizde bu SMS ýollan sizin bir gaýbana bir şägirdiňiz bolmagy mümkin. Sizin aydymlaryňyzy dinläp, aydymlaryňyzy söýüp, bugünkü acayip konsertde gatnaşyp özüm görkezip bilmeýändigim bolmky. Şoňa hana bir ýerini galdyrýar. Şoňa bir acayip arzu etip bermeňiz haýyş edýär. Mümkin bolsa şol bir sahna çağırsak, bar bolsa eger. Mehribanlar, ýa SMS ýollan. Elbette gaýbana şäherimiz ba bolsa, ýanymyza gelseňiz, utanma, çekinme. Hawa, indi tere şu taýda Rüstem'e ýene bir sorak, belki aýtmadlyga mümkin. Rüstem Halif, näçe ýaşynda aýdym başlapdyr diýär. Men näçe ýaşyňda diýendir öýtdim. Ha, şu sunwata Hawa, näme ilki? näçe ýaşyňda başladyň? Ol näme Hakym Ruşen Halif ol hemmemde belli bolşýalak. Çağalıkta näme Hakymyň aýtýan aýdymlary hiňlenip şoň bilen aýdyp olaýan bir ol aýdym däl ýöne hiňlenme höwes ol. Çağalıkta başlan höwes bolýar. Şu ýene 2013-nji ýyly harby gullukdan geldim. Ondan soňra bir ýyl ýaly başga ulgamlarda zähmet çekdim.
2014-nji ýylyň aýaklaryna 2015-nji ýylda şu dolu we näme toýlara, sahnalarda çykyş edip 2015-nji ýylda şu talip bolandan soň hemem ýangyň ýarym telewiziýasyň ýeňisi boldum. Şondan soň dolu sungat ýolyna aýdym taza başladym. Mundan beýlägem Rüstem Halifa sungat ýolyny sürlük ardy etýär. Köp minnetdar emäňde. Başka sorularınız var mı? Her bir görkeşeğin. Soraglar kän ýöne. İstemesem de seyredeceğiz. Ne diye? Rüstem, mümkün bolsa qaqaňyzyň aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip beräýin. Başystyň ökmany de ýaňam näme kakamyň dörejiliginden 2 sana aýdym ýerine ýetirip berdim. Ýene däzir konsertimiň dowamynda da aýdymlary ýerine ýetirip berer. Hökman. Ýöne mehribanlarym. Hakykatdan diňe bir aýdym däl. Özüňizi sadece bizim internet ulgamyzda giden sahypalarymyzda bizim Rüstem Halif öz wagtyda bilen ýa-da bolmasa öz dörejigini goýmaýan bir soraglar ýa jogaplar bolup biler. Dogry-da bizim gyzyklanýan soraglarymyz. Dogry-damy? Şonuň üçin bizim gyzyklanýan soraglarymyzdan bolsa gysga belgili 0 SMS belgimize SMS ýollap aýdyp aýrarsyňyz diýip tüýsürekden umyt edýär. Onda näme? Ajaýyp aýdymlarymyza dowam ederelikmi? Başystyň näme aýdym bilen dowam etýär? Öz gowurýan aýdymlardan. Haýsy aýdym? Soň aýdymy. Men ýanynda diýarym. Howagym. Tansyman diýär. Ýaşlygyma ýakyn ýalançy dünýä. Bolýa. Haýsy aýdym? Tansavalny soň aýdym. Bolýa. Ýaňy birinji näme ýigitden biziň islegini birinji beýe aýtdyk. Ýa halk aýdymlar. Agam sen aýdym hökmany ýagdaýda häzir aýdyp berjek. Ine şu taýda mehriban diýen alamaz. Tansavalny bir ýanky soňky täzelikde döreden aýdymda islegildir ýalar. Hemmäňizem sizin üçin mehribanlar. Men ýanyňda diýen owadan aýdym bilen dowam edýär. Alýar bismillah. Rüstem Halif. Rüstem Halifa. Mehribanlar, sizin üçin. Men ýanymda ömrümiň soňuna çilli, seni seýerim insan kıydemi meçenli. Men ýanymda bu ýüreg ýarsagali, men ýanymda unut dertleri. Sevgilimiz gamlanma, hiç gamlanmagan beýdi. Birden düşünşmesek senden gideremeyiz. Kıymanlarsa geçer gider, bizden araşar gider. Tici güller yine de gelir. Men yanımda ömrümün sonuna çilli, seni seyerim insan kıydemi meçenli. Men yanımda bu yürek ýarsa gali, men yanımda unut dertleri. Men yanımda ömrümün sonuna çilli, seni seyerim insan kıydemi meçenli. Men yanımda bu yürek ýarsa gali, men yanımda unut dertleri. Şan ýaşa. Birikli aýylar. Bir günden sen her gün mudam yanımda olsan, kıynandırman kiyeceğim. Yüreğim varsa demansa, kıynım else geçer gider, bizden araşar gider. Tici güller yine de gelir. Sebebi men yanımda ömrümün sonuna çilli, seni seyerim insan kıydemi meçenli. Men yanımda bu yürek ýarsa gali, men yanımda unut dertleri. Men yanımda ömrümün sonuna çilli, seni seyerim insan kıydemi meçenli. Men yanımda bu yürek ýarsa gali,
devam etti. Yaşlı mı yakın, yalancı dünya. Bu dünya, hiç dünya, bir vefa dünya. Yaşlı mı yakın, yalan şu dünya. Sefer vakti kuşlar, sayırışır bağda. Yaşlı mı yakın, yalan şu dünya. Önüdün kanın dünya, senin mehritedi dünya. Önü kanın yakın gitme, oynan seni dedim oynan. Önüdün kanın dünya, seni kaygı itedi dünya. Önü kanın yakın gitme, oynan seni dedim oynan. Oynan seni dedim oynan. Ağır güller geçer gider, yakma mehrimi de pahalım. Oynan seni dedim oynan. Sevgimi marşettim bir vefadıyla. Belki iştir olan dolanırıyla. Sevgimi marşettim bir vefadıyla. Belki iştir olan dolanırıyla. Önüdün alın dünya, seni kaygı yetedi dünya. Önü kalın yapar gitme, oynan seni dedim oynan. Önüdün alın dünya, seni kaygı yetedi dünya. Önü kalın yapar gitme, oynan seni dedim oynan. Oynan seni dedim oynan. Ağır güller geçer gider, yakma mehrimi de pahalım. Oynan seni dedim oynan. Berekeler gider, berekeler. Bu dünyada ağlar, gülün kim vardır? Bütün ömrünü yaşar, terdetti dardır. Bu dünyada ağlar, gülün kim vardır? Bütün ömrünü yaşar, terdetti dardır. Önüdün kalın dünya, seni kaygı yetedi dünya. Önü kalın yakıp gitme, oynan seni dedim oynan. Önüdün kalın dünya, seni mehritedi dünya. Önü kalın yakıp gitme, oynan seni dedim oynan. Oynan seni dedim oynan. Ağır güller geçer gider, yakma ayrıydı bağlım. Oynan seni dedim oynan. Oynan seni dedim oynan. Oynan seni dedim oynan. Yeri tebrik bildirenler için ay bir vaydım ama itbere insanına sağ olsun.
Boynun şimanı vatanı dağlar değil Görmenin seni güzeli bu ya dünya sahibi Topan aybibi Hümen şabızı yaşın dolu bakar sahibibi Aşık kuşa, aşık kuşa, aşık kuşa Yanı şanara yedilir Aramır zemmini bilmen Torku topan aybibi Bu şeydi hemmine yoktur dolar bilen kul bibi Emriniz var. Her mehriban Rıtham Haleşin el şarbiyat. Rıthamcan, bir zaman. Häzir ştaýda mehribananyň birisinden bir iki jaýdym haýyş etdi. Ondan soňra elbetde Züleyha Kaka ve gene ajaýyp SMS-ler bilen şeýlem soraw jogaplar bilen dowam eder. Ýöne ştaýda ýaňy biziň konkursymyzda gatnaşan gyzamyzda hemme bilýär, dogrymy? Soň ikinji ýer gelen mi atralyp gelen? İkinji ýer gel, dogry gerek. Şo gyzyň şu gün Kakasynyň doglan gününe. Hawa, soň şeýle Rıtham Halistan mehriban Kakasy üçin Kakamjan aýdymly. Aýdyp bermen haýyş etdiler, ulga Baştına götürdiler. hükmani ýagdaýda mehriban kıblalamyzyň, käbelemimiň zallar tag başlary dik bolsun. Onu näme elmidam dik bolsun Kakamyň başı diýen aýdymy. Näme? Artanjan, sigim. Ýerite şol jigimiň Kakasynyň ýaş toý üçin şuň kun mehribanlar begenýän, munuňyz begendireýli. Onu näme mehriban Meşhur Rıtham Haliye. Yer Artanjan. Hemme mehribanlar, hemme Kakalamyň zalaryny tag bolsun. Käbelemimiň kıblamyň. Elmadam dik bolsun kakamın başı Perdentlerin başı egilmez yali Biz senin öwrenlik tämi durmuşy Biz senin öwrenlik yemişli yali Bedent bolsun kıvlamadım Täzim taktım kakımca Eksilmesin bilent badım Soňsuz baktım kakımca Bedent bolsun kıvlamadım Täzim taktım kakımca Eksilmesin bilent badım Soňsuz baktım kakımca Kakımca Mehribanlarymyz ömrüňiz ýaşyňyzda diýen bolsun. Madan senin daşında Käbemezim yılgırıp dur kaşında Kıvlam avray alıp senin barında Netip bolsa 100 yaşını toylayli Kıvlam avray alıp senin barında Netip bolsa 100 yaşını toylayli Bedent bolsun kıvlamadım Täzim taktım kakımca Eksilmesin bilent badım Soňsuz baktım kakımcan Bedent bolsun kıvlamadım Täzim taktım kakımca Eksilmesin bilent badım Soňsuz baktım kakımca Bedent bolsun kıvlamadım Täzim taktım kakımca Eksilmesin bilent badım Soňsuz baktım kakımcan Bedent bolsun kıvlamadım
tacım tahtım kakanca İksilmesin bilet badın Sonsuz altın kakanca Kakanca Bravo. Köp sağ olsun aytýar meşhur Rüstem Halifa. Ine orta mehribanlar öz ýanymyza uly hormat bilen Züleyha Kakaýwan çagyrýar. Elbetde SMS arkaly gelen azaýyp soralarymyza jogap bermene taýin mıha. Seýledämi? Taýin Nurwalin Züleyha Kadir Zani. Yürütü Züleyha gelip gowşan SMS'leri Kadir okaýar. Okap başla verelim mi Züleyha? Ağa men yürütü tuğrata düşmene gelim bugün müştaklamadılar. Neştayda monitorlamada SMS arkaly berilen soralarymyz var. Açar. Monitorlardan Kadir okaýar. Züleyha tydyň geyinişiňiz gowurýan diýen ýadan illeşlenmeden ba. Sağ olun. Onu kim madamam gowurýar. Ýa-da milliligini, dogry dämi? Hawa. Züleyha Kakaýwadan ejelenmede watp etýän aýdym haýyş etýärdi. İleşlenmeden biri. Başka aydym mı? Häzir şuýdy. Züleyha Kakaýwadan bir 3 sanak aydymy haýyş eder, ondan soň mehribanymyz üçin bijeli sowgatlymy bilen dowam eder. Başka Bir şey diýip ýatypdyr ileşlenmeden biri Züleyha Kakaýwa dedi. Birinji gedek görýän öňdüň etleýdirde görýän diýipdir. Şu wagt ilkinji gedek juwoy görýär. Züleyha Kakaýwa bilseň bolýar diýen aýdymy diýär. ana ikinji aydymlaryň biri, üçüncü aydym. Üçüncü aydymdan saýlaýar. Stadyr semem aydymy haýyş edýär. Eje hakda. Ele tona birinji aýdar, semzan. Züleyha Kakaýwa näçinji ýyl diýip ýazarlar amma. Gedleyin. Hani gözleýär, gözleýär. Gözleýär. Ýürekler smile bilen beripdirler şeýle dämi? O ýürekler kän gelipdir. Züleyha Kakaýwa esasy şagirdleri kim diýär? Ine en gazakly soraglaryň biri. Sizem pikirlenýän jogaplaryň biri dogry gerek. Dogrusy bir de gazakly şotora. Elinden tutup öwredýän şagirdim bar diýsem, ýalan sözledýüm bolar ýöne. Ýaş gyzlar yürütü şu aýdýan aýdymlamy özüm dönem gow edip ýerine ýetirýän gyzlar we şolaň birem şuň şu konserdimde gelipdir. Mehri Cemal Käbäýew diýip özüm gelipdir bamy. Ana Mehri Cemal. Ödýäme şaýra ilki bir hiňendir görkezeli. Gel Mehri Cemal. Tuwelime babaram men aýdymlamyň hemmetine bir bilýär. Özüm dönem gow aýdýaby. Tuwelime. Şagir Halifadan ozdurmasa kär iter diýär, dogrymy? Ozdurup bar ya. El sarpýan. Züleyha Kakaýwan gaýwany şagirdleriniň biri. Salam hemmejaňyza. Owadyny hoş gördük. Özüňi tanıştyrsaňyz. Men Maýykuly Adnak Türk Memleket Konserwatoriýasynyň Bahtiýar talibi Mehri Cemal Käbäýew. Ne Mehri Cemal. Siz esasan amna Züleyha Kakaýwan haýsy aýdymlaryny gogul görüp hiňlenýär, o aýdýaňyz. Esasan halk aýdymlary halipam. Şuma biziň sahnamyzda mehribanlarymyz üçin, şeýle Züleyha Kakaýew üçin bir aýdym hiňlenip bermegi haýyş edýär. Öz gol görýän aýdymlaryň birini. Kakaýdymna hiňlenip bereýin onu. Başla. Nem için rızın hakta ad yazılıyar Ruhsat bir vasfını yazayın kaka İfletin ineden kuy qadılıyar Ruhsat bir kuy qadayın kaka İfletin ineden kuy qadılıyar
bir kuy kadayın kaka. Keden yali her fırsat yoluma bölmetem. Duyarım söygüyü geletegemin. Şol fırlı söygüyünde yüdüyün kaka. Duyarım söygüyü geletegemin. Şol fırlı söygüyünde yüdüyün kaka. Mehriban kaka. Köp sağoltun aýtja. Köp sağoltun aýtja. Ene bunça ustada bir adı serdin mi? Men ýa başsa da aýdyma. Ne Halife Züleyha başsandyr aýtdym. Dogry aýtsam, ýa telefona da zapis goýmadyk dämi? Çynyň bilen. Ona el çarpýar hem bämi? Köp sağoltun aýtjak elbidama alyp barýan. Atyrlyk ýaryň şeýle hem okularyňyzda diňe üstünlikden gary bolmagy tüýsürlikden ardy edýär. Ene bolsa mehribanlar. Hemme bilekde Züleyha Kaka ve SMS arkaly gowuşurylan ajaýyp aýdymlary bilen bugünkü ajaýyp konsertimiz dowam edýär. Ondan sonra mehribanymyz üçin bizeli sowgatdymyz garaşýar. Şular ýadady. Ýadadyňyz gerek. Yüzüňiz şeýle bir ýada görnýär. Meneme ýada mukam diýsem tüdüwer pat ýada gallym. Käbelerimiz batyp edýän dileget käbäm diýen aýdym ýerine ýetirip bereýin. Siziň islegiňiz boýunça hemme jaňa telefonuňyz bilen meni gollap, hiňlenip gollamaňyzy haýyş edýän, aktiwni gatnaşalyň. Bar işiňiz taşlaba gelentiňiz şeýlemi? Hatam dinanlar, öýüň hojalygyň işi ýetige bilýäňiz-de. Şonuny taşlap gaýdan bolsaňyz, dinjalmana gelen bolsaňyz, dinjalalyň. Adaçy kereketlenire bir begen oturalyň daýyň bolmaly. Dogry aýdýar. Ondan hem Halife bilen 3 sany özüniň gowurýan aýdymlaryny haýyş edýär. Ondan soň bijeler bilen dowam edýär. Hani mehribanlar, el çarpışmada şahatlyk şowgul bilen Züleyha Kakaýewa. Käbelerimizin janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Sen maňa dilet käbäm, dilekleriň bilen kanatly goşmen. Atman emin gapyşan çagy, senin dilekleriňden tapýaryn goşmen. Sen maňa dilet käbäm, teherde tawada, şamda şapakta. Senin bilen hiç korku yok. Anynyň dilleri galyar topukta. Sen maňa dilege käbäm, diýäýmen hemen ýok, ýeten ok nämen. Dilegleň dergäkde kawul bolanda, Nuhun tupanyna düdügeler gämem. Sen maňa dilege käbäm, dilegde ulanyp oňulanyň men. Dilegleň bolmasa dünýäň hubbotun mehribanym. Nädip oňuraýyn men, dilege käbäm. Sen maňa dilet käbäm, dilegle bennetin Allah ýalkandyr. Senin keramatyň doga dilegleň beýkam oklaryna galkandyr. Sen maňa dilet käbäm, teherde tawada, şamda şapakta. Senin bilen hiç korku yok. Anynyň dilleri galyar topukta. Sen
adımdan kabul edin. Şu hatam ulolluğun çok ödetiriyen käbelerin dilegleri bilen biz hakikattan am ganatlı kuş bize Allah yalqaya tebabi özlerinin am köp çağalarına dileg ediyor. Mene hemişe diyenle bir dileg edecek olsam käbelerin dilegleri kabul olsun diyen sebebi olan dileglerini hemmedat var. Şoň üçin käbelerimizin canları taw bolsun, başlar dik bolsun. Käbelerimiz üçin. Taw bolun. Ýagşy ýaraydymy ýerine ýetirip bereyinmi? Ýörüýti bilaýdymy? Denanlar üçin diýen sebebi denanlar hat beter töýgä çymýalar şeýlämi? Oglanlar o babatda ejizmi qadiýan? Çynmy? Hemme jaň üçin ýagşy ýaraýdym bilen dogam edýär. Telefonuňy bilen hemme jaňyňy gollasaňyz hata wadan bolar. Berekeller. Yağış yağyar, yağyar seni yatladı. Bu diyala damzalam kalmağaline. Yüreğimi kızdırıyor, sensip geçen gün. Sevgi veren dünyan ayrılığına, ayrılığına. Anan, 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 seni göresim gelýär. Barsam diýen ähli zady terk edip, nirde keneler seni güýmeýän, ýagutirmaň aýralygy terk edip, berk edip. Jaňyňyz taw bolsun. Yağış yağyar, yağyar seni yatladı. Yaşanların kuvat alıp adından. Edil şonun ýaly, tüýdürem nügümem. Çıkmanygymam bilýän senin ýadyňdan, ýadyňdan. Anan, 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 seni göresim gelýär. Barsam diýen ähli zady terk edip, nirde keneler seni güýmeýän, ýagutirmaň aýralygy terk edip, berk edip. Anan, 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 seni göresim gelýär. Barsam diýen ähli zady terk edip, nirde keneler seni güýmeýän, ýagutirmaň aýralygy terk edip, berk edip. Yağış yağyar, yağyar seni yatladı. El şartdan. Restayda Taw bolun. ben Halifa görüşmedi Ali bugün kazaýyp konsertime dowam edýär. Ýöne biziň tomaşaçylarymyzyň arasyndan ýürüýtip biziň ýanymyza gelip 3-nji aýdymy Kaka barada aýdyp bermeňizi uly hormat bilen gaýaş etdiler. Aýdarmy? Onda näme? Sowgunny el şarpyşmalar bilen hemme bilelikde mehribanlar telefonumyzyň sıralaryna biýatdan çykaramda. Başdyna. Bilýän Kaka. Fatiha şeýdir. Bilýän Kaka. Asla ýerliksiz zäl. Howatyryň hederiň. Herhal
Menem sen üçün elle barım ederim. Çünkü dine süngümede ömrü ornan edevin. Esası da sen özüňi biren halal duýduňy hemem söýgüläp, serpaýlap, ýola salan gyýdyňa anamly bol pederim. Bilýärmi nämeden gorkýan? Senin ynjamagyňdan özüm bukyan üncülerim beter ynjarsyň diýip. Ýene-de bir zatdan gorkýan. Ondan Hudaý saklasyn. Hiç bir insan izid kıblasynyň jigerini yakmasın. Janym bilen ihlas etýän. Saňa men hakda diňe gowy habar barsyn. Ähli maksadım ine. Imma durmuş şeýle näçe. Ajysym bar, süýjüsem. Ýöne sen bar bolsaň bolýa enretmez hiçtem. Kaka, kıblan, ýaşawyry uzak. Sen maňa ýaşamak üçin beýik dartyş güýjüsüň. Sen hakynda kän zat ejiden tek aýdardan. Ýöne bilip bolmady belki. Şeýde ýaýdansam. Alma söýgü bilen beren bir ömürlük goruňdan. Razy kaka. Şygyra salap. Aýdyma salap. Sen edelleň. Müňde birin gaýtarsam. Inni hormat bilen Rüstem Halife saknaň merkezine çagyrýar. Reştaýda Hüsemjan bir özüňde iň bir gowy görýän aýdymlaň birini aýdyp bermek haýyş edýär. Ine näme ştaýda kardeşimiz hem dinan bolsa da dost hökmünde bir sıralyp sır berişen kardeşimiz Leyla birazajyk näme tolgunly bir hakatynyň biraz özüň bir zatlar bolansyň. Oňa derek mümkin bolsa men bir hakda aýdyp beräýin. Ola mehmanlar. Şowgun elçap bismillah Rüstem Halif dowam edýär. Kiçilikdesin adına kuanım Ulanamsın ağayına dayanım Kiçilikdesin adına kuanım Ulanamsın ağayına dayanım Kakınca Dertlerinden mutluyum Hakancan sen mi pali oğlan olsun Hakancan sen alnına dua kılsın Hakancan sen mi pali oğlan olsun Ağla Durkan deydi ağlama baka. Zada dar etmerin dem alıp görken. Hatta gam çekmegin dünyada yokkan. Şeýle mehribanlar kakam sözleri. Şeýle mehribanlar kıblam sözleri. Gerek var. İru hiç bilip koyşunu. Seyirlap sen kakama hormat koyşunu. Senin kimliğin, senin agrabına baka keterler. Hormatlarlar, ya da ayda keterler. Bil kakam aňyrsy senem aňryňdyr. Aňyrlyp bakmagyn kakam taňryňdyr. Öwren sen kakama goşdan diýmäni. Kakatynyň horlanyň bolmady imany. İğneğinle iğdirdin sen giydirdin Kanlı altın giydirdin güldürdün İğneğinle iğdirdin giydirdin Kanlı altın giydirdin güldürdün
vefalı oğlum olsa. Erkeklerin moldan dilin atmalı. Borçlusun sen. Kıblağına, kakına, kulak atmağı. Yadıklımın, akmın, onun kovmusun. Atana aktığı, kakın oğlusun. Kakın kir targıdı kanun hükümdür. Çağaların şaka, kakın hükümdür. Kakılarının canı tavırdır. Hakanca sen vefalı oğlum olsan. Hakanca kendiliğinden ıslansın. Hakanca sen vefalı oğlum olsan. Hakanca sen vefalı oğlum olsan. Sen vefalı oğlum olsan. Sen vefalı oğlum olsan. Köp sağolsun aytýar, meşhur Rüstem Halli. Diloyha, iyileşlemedin adından, öz adımdan ötünç soraýar. Haydi ağa, söyleme. Aytjak diýe iyileşlemedi üçin näçe agram bolsa. Ondan mehribanlar, hem Mehmet el çarpışa ele. Hakykatdan hem kädirem, Diloyhan gözi ýaşly. Allah kuwat bersin. Köpüň adam bolmak kyn. Näme tüýnür sen hakda ad ýadıl ýar. Ruhsat ber wagtyňy ýadayyn kaka. Ikleteň iňedin guý gadyl ýar. Ruhsat ber bir guý gadayyn kaka. Ikleteň iňedin guý gadyl ýar. Ruhsat ber bir guý gadayyn kaka. Kerem ýaly tüýji tüýmetegin. Her pursat ýoluma gözlemetegin. Duýaryn tüýgüni gilleteňim men. Şol sırlı tüýgüňde ýüzeýin kaka. Duýaryn tüýgüni gilleteňim men. Şol sırlı tüýgüňde ýüzeýin kaka. Taýanda gül açdym mehriban kaka. Galat bağlap uçdym mehriban kula. Murşady çok mehriban kula. Golluma tam tektek cana can kaka. Taýanda gül açdym mehriban kaka. Galat bağlap uçdym mehriban kula. Murşady çok mehriban kula. Golluma tam tektek cana can kaka. Köp sağ ol. Ne mehribanlar, mehriban doğanımız göçmedi yani Diloyha kayba. Kıyın moltada mehribanımız için kaka vardı azayip aydımını yerine getirip berdi. Bir el çarpalı, şu konusu. Hakykatdan hem Diloyha ýörüýte öz iyileşler üçin, siz üçin kaka aydymny ýerine ýetirmek kynam bolsa, agram bolsa göz ýaşlar içinde ýerine ýetirdi. Yürekden köp sag bolsun aýtýar. Ine bolsa mehriban doğanlar, mehribanlar bizim
bugünkü ajaýyp konsertde bilen eň bir gyzykly prototlary bize çekmeklik gelip ýetdi. Ýöne ştaýda bir zat ýatyda gelýär mehribanlar. Nesip bolsa ýanwar aýynyň 30-uny Türkmenistan kino konsert merkezimizde ýerinde sizin üçin jahan magşy konsert berýändir mehribanlar. Hemmeňiziň bellemeňizi ul hormatma haýy edýän. Haçan bilet satyp çykarylýar. We näçe denip biletiňiz gelse 862 00 31 21 belge SMS etme. Ýa-da bolmasa internet sahypalarymyzda bellemeňizi haýy edýän. Ýene gaýtalap aýdýan 862 00 31 21. Indi bolsa bizilemede başlaýar. Elbette häzir mehribanlar biziň bizilemedi çekmeklik üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakay we şeýlekem Ürsem Halif uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine çagyrýar. Ine mehribanlar adalatly bolar ýaly biziň elimizde gutuba şoň içinde bir näse sanma. Elbette bizilemedi. Şu Bijeli oğlun ağlama diye şeyler bir södeme il içinde aydılyan. Häzir şu bijani Rüstem Halif çekýär. Ýöne ilki bilen hemmemiz biletlerimiz elimiz alyas. Ştaýda bir käbir mehriban ağlamyz bolýar bilýärmi? Toýo ýa-da Hudaý ola eşigini ütüksizlik diýär. Dogry gerek? Men bilemok. Ya men bilýär şonu şey beýär. Wagt bilen täňdir tütük bir alay ütükledir. Ýa dogry gerek? Şonuň üçin mehribanlar häzirki bijamiz ütük sowgady bolar. Ilki bilen Rüstemjan. Rüstem. M19 belgili. Biletlerimiz görýäs, biletlerimizi ana gelnezi. Ha gelýär bir M19. Gollalyň mehribanlar. Gollalyň. Gelsigim gel. mümkin bolsa körpejämiz adyňyz näme? Maysa. Maysa. Maysa, sen bu ajaýyp konsertde kim bilen gelin? Ecem bilen. Ejem bilen, şumat ejem begen ýa-da bir gyýyp bütün uzak gaýtyp şeýle gerek. Ya beýle dämi? Hawa. Hani ne biledin barlaýas? Biledin görel maklym. Ejeň deme? Gençe sen ne biled? Ha beýle gyjagy getirip berýärne biledi. Hökman suratda kim degenştirýär? Onu ursa degenştirýär. Şol hakykatdan hem dengeliyem görýär. Onu sowgady biz gowşurýar. Kamera görkede aýalmy? Getir onu. Ha, hawa. Ragun şamana bärde ursam degenştirmän haýy edýär. M19. Ine. Hawa. Dogrymy? El çarpýar, hemme bilekde. Ine bolsa häzir. Nesibesi. Ursam halla ütümidi öz eli bilen jigimde gowşurmagyny haýy edýär. Nesibetin körpejämiz barny. Köp sağ bolsun aýtýar. Ne mehribanlar ýene sowgat almak üçin taýinmi? O kim berýär 30 manda sowgat. Indi bolsa hani Türkmenistan halk artisti Züleyha Kakayba. Ul hormat bilen ýa-da şaýar. Züleyha Azam biraz tolgun öýtýän.
Onu biz devam ediveririz, öyle değil mi? Yine Rüstem için bizlerin bir garman haiz ediyet, içinden birini çekket. Kayıtı orta bir diye. Din 19 oluyor. K19. K19. Kiminki? Şuat, Rüstem. Ka hatarına düşýär sen gelindin-i. Yankı indi K. K. Yöne din 19 çıkıyor. Üçün zaman 19 kayda suğurma hakikatten qoğu khasiyetlen biri olmalı. Hani kiminki? O şeylere. Ha geleceğim köyde. Gel de gonzum. Gennece tawgadın almana howlu qaňa gaýtýan. Dengeçtiriyat. Konso. Rüstemdäki amaliyat. Den mehribanlarım. El çarpyat. Hemmem dilekte. Genze ödüňizde tanıştyrmagy haýyş edýär. Başdyna. Jahan. Ana jahan geneze. Gösmedi ýa-näme ödüme ýene almaşyla. Şeýledämi? Şeýlegen biziň otolumyz elmada ama çağa bolsa hapalagana bolýar. Dogry gerek. Şonuň üçin Rüstem Halif öz eli bilen plasso sowgat edýär. El çarpyat mehribanlar. Gennece Pilsosuň türkmen elinäki adyny bilýäňizmi? Tozan sordu. Hawa tadan torji. Nesip etsin. Meşhur bagşymyzdan tide sowgat. Onça ýöne inni iň bir gydykly bijilerden bir gelip getdi. Ya Thomas Oslomadan görýän sahnamynyň şetinde iň bir ajaýyp sowgatlaryň biri dur. Televizor sowgat şeýledämi? Hawa. Elbette televizor hem häzir kimiň bijetinden çykar. Onu hem Rüstem Halif gow edip garzak diýe. Rüstem ýene 19 çykda bize hissa diýiblem dagana. Hökman. Ala diýeli. Bula ütkötdiýäňmi? Na hatar. El çarpaýalyňmy? Na 25. Na 25. Ha biletdeme seyredýäs mehribanlar. Gelýär. Kiminki? Nesip bolsa şu televizorda Türkmen owa teleýaýlymyna meşhur aýdymçylanmady Rüstem Halif Dilöýha Qaqaýwany görürsiňiz. Ha biletdeme deňeşdirýäs. Adın kim? Davut. Davut. Dogrymy? El sarpyatynam. Ene mehribanlar bijeli oglun aglama dilen azaýyp pursatlaryň biri gelip getdi. Staýda Rüstem Halifiň öz eli bilen jigimide televizor sowgadyny berýär. Bula agyrrakdyr. Hani kim bilen geldiň jigim? Kim bilen geldin? Ezen bilen Davudyň mehriban käbetini taknamadyň merkezine çagyrýar. İnguli televizorlaryň biri. Nesip etsin. hani gelgen neze. Hani mehriban käbämiz bar diýem. Kunsama Android diye bakasam avadır ha. Seyredämi? Salam. Görünmedi öğren şahat nesip etsin. Benim 40'lık televizor. El çarpyaz mehribanlar. Soğunuza. Begencimiz paylaşýatmy? Minnettar. Minnettar diýe köp sağ bolsun aýtýar. Nesip etsin. Ondan mehribanlar sizin için bugün gajaýyp konsertimizde jemleýiji aýdymlan bize dowam edýär. Diyarım, ýanlan diyarım. Diyarım. Diyarım, ýaňlan diyarym ben aýdym bilen şunky
konsertimizi geçip gutarýar. Sizin üçin hem has gydykly bolanlar diýip pikir etýän. Näme ýene güllerde de, toýly güllerde de diýdarlaşmak nesip etsin. Gutly bolsun, bärek bolsun bayramlarym. Şanyňyz sag bolsun. Biz silan Allah silasyn. Ýürükde silap gelsiňiz, köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Ýerine ýükler. Diyarım. Diyarım, Türkmen diyarım, arkadan serdarına buvan diyarım. Ýerine ýükler. Bilim arkadağlı, serdarın gelli, gelçedine kuvan, Türkmen diyarım. Nedir duamatı, yeşine alli, ak yollara kuvan, Türkmen diyarım. Nedir duamatın, gerşine alli, ak yollara kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım, yanlı diyarım, arkadan serdara kuvan diyarım. Diyarım, yanlı diyarım, arkadan serdara kuvan diyarım. Şan komşu, kin adından ýaňlady. Köp halin dünyada meşhurdan meşhur, bir tarafın kadar, bir yanın şeyhur. Videolarım dünya yüzünü belli, videolarına kuvan, Türkmen diyarım. Videolarım dünya yüzünü belli, videolarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım, yalan diyarım, devletime kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım, yalan diyarım, devletime kuvan, Türkmen diyarım. Altın uli heykel, Allah'tan yurdum, milli sungatına hıridar getim. Tutar tariyani, davara bırkın, tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Tutar tariyani, davara bırkın, tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım, yalan diyarım, tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım, yalan diyarım, arkadan bir serdara kuvan diyarım. Arkadan bir serdara kuvan diyarım. Arkadan bir serdara kuvan diyarım. Köp minnetdar. Köp sağ bolsun aýtýar. Bizi şu ajap günni ýaşatýan türkmeniň hak gowanlar gahrman arkadagmydyň. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarmydyň janlary sag bolsun. Türkmen halkymyzyň toýly günlerini şular ýalak giňden bellemäne uly mümkinçilik döretýän türkmeniň hak gowanlar gahrman arkadagmydyň. Hormatly arkadagmydyň jany sag bolsun. Onlara mehriban doganlar, mehribanlar. Ve herkes ýa-da ýene de şunýal ajaýyp konsertler bilen Türkmenistan kino konsert merkezinde görüşmek hemmemize meýet bersin. Hoş, sag bolun.